Ýylyň 28-nji maýynda Türkmenistanyň ähli künjeklerinde ýagan hil suwlarynyň emele gelmegine getirdi we Maryda welaýatynyň günorta-gündogar böleginde birnäçe obalary hil suwlary batdy diýip ýaşaýjylar maglumat berýärler. Ýaşaýjylaryň Azatlyk radiosyna aýtmaklaryna görä hil suwlarynyň aşy deper etiren obalary Taxtabazar etrawynyň marça obaty we Terhidawat etrawynyň çemenewit maldarçylyk tawhody bolup durýar. İýliğine ýagan odaldan hem obalara deper etiripdi. Emma soňky güýçli ýagan Murgap derýasynyň suwunyň kenardan çykyp obalary suw asmana getirdi. Murgap derýasynyň göz başyndan hil suwlary bilen Owganystanyň ýaşaýjylarynyň 8 adamy hil suwlary marça obatyna alyp geldi diýip öz adynyň eferde tutulmadygyny toran Taxtabazar etrawynyň ýaşaýjy gürrüň berýär. Taxtabazar etrawynyň marça obatyny hem suw atyp ýylatyň ýaşaýjylary weýran boldy. Hil suwunyň gelýändigini duýan ýaşaýjylar iň bir zerur zatlaryny dokumentlerini alıp obanyň çet gyralaryndaky baýarlyk bilenterlere çykyp hil suwlarynyň başlaryny gutardylar. Emma olar özleriniň mal garasyny, öý goşlaryny hil suwundan halat edip bilmediler. Hil şeýle bir güýç bilen obany basdy. Ýokardan gelýän hil suwlary mallary, gadan ojaklary, öý goşlary togalap alyp gelýärdi. Hil suwlary petelenden soňra bolsa palçagyň içinden 8 sany oğally adamlary tapyp alyp baýryň üzünde jaýladylar diýip ýaşaýjy aýdýar. Terhidawat etrawynyň çemenewit maldarçylyk tabynyň hem ýaşaýjylarynyň ýaşap oturan jaýlaryny hil suwlary basyp, ýaşaýjylaryň aglabaty öý-öýlarsyz galypdyrlar. Çemenewit obasynyň gündogar böleginde gurulan kerpiç zawodynyň galyndylaryny zawodyň jogapkar işgärleri ýagyn suwlary akyp gelýän iki baýryň ortasyndaky jara döküp, birnäçe ýyllaryň dowamynda bu jary gömdiler. Gödäwçilik ýoklugy sebäpli jaryň gömülmegi bilen ýagyn suwlary baýryň ýokarynda toplanyp, soňra jaryň gömülen ýerini böwsüp obanyň üstüne indi. Obanyň köp jaýlaryny suw basdy. Adam ýitkileri hem bar. Obanyň çekene sürüsiniň birnäçedi. Tawhodyň uly bir sürüsi çopany bilen helak boldy diýip ýaşaýjylar Azatlyk radiosyna gürrüň berdiler. Häzirki wagtda öýsiz öwgarsyz galan adamlar uly kynçylyklary başdan geçirýärler. Olar obanyň çet gyralarynda çöp çatmalar dikip oňup edýärler. Azyk önümleriniň ýetmejçiliginden kynçylyk çekýärler. Odaldan hem pulsyz un çörek ýetmejçiliginden kösenýän ýaşaýjylara bu urgy artykmaç kynçylyklary getirdi diýip Türkmenistanyň habar berişleri işlerleriniň bu helakçylyklary barada dymýandyklaryny hem ýaşaýjylar aýdýarlar. Döwlet tarapyndan helakçylyk çekelere hiç bir goldaw kömek berilmeýändigini hem ýaşaýjylardan esmek bolýar. Helakçylyk çekip, öýsiz öwgarsyz galan her bir hojalyga bir sintetik matras bilen bir ýastygy kömek diýip paýladylar. 8-10 adamdan ibarat bir maşgala, bir matras bilen bir ýastygyň berilmegine ilat güljeğini hem bilmediler, ağlajagyny hem bilmediler diýip ýaşaýjylar öz nägelerliklerini bildirýärler. Döwlet gaznasynda ilata kömek bermek üçin hiç bir ferişte tapylmajagyna göz ýetiren yerli ýolbaşçylaryň idara kerhananyň işgärlerinden pul feriştesini toplap, helakçylyk çeken ýaşaýjylar üçin ferişte ýana maşal şýandyklary barada hem maglumatlar aýdylýar.